adislärin. Keremesseň Kadir Tanrym, dünýälikden adislärin taligim ukuda galmyş, bir açylmyş bagdislärin. Ýoksurlyk gör ýaman ýoldur, pakyr menem, golum galdyr. Halal rızık ber, kesip bellir, kimya atly odislärin. Yalan dünýäde ýörmäge, döwlet ber, eşret sürmäge. Ömür ekläp, gün görmäge, 80 ýyl nurwatyslärin. Hacı Bektaş, Abdülkadir, Hoca Ahmet, İmam Rızadır, Feridun bir öwliýadyr, baryndan hümmet islärin. Pragy aşka uğraşdym, derýa girdim, möwje düşdüm. Hor galmasyn, puşt bu puştum, berkarar döwlet islärin.